Ýa-ni ýakyna belenilip geçilen bayramçylyk günleriniň öňü sürasynda Türkmenistanyň dürli sebitlerini azyk öpçünçiliginiň ýagdaýy bilen bagly täze jekmejeklikler peýda bolýar. Türkmenistanda 20 sentýabrda garaşsyzlyk güni belenilip geçildi. Türkmen häkimetleri käbir bayramçylyklaryň öňü sürasynda ýurdun bazarlaryny azyk öpçünçiliginiň ýagdaýyna we bahalaryň durnukly saklanylmagyna gödäwçiligi güýçlendirýärler. Ýa-ni ýakyna belenilip geçilen garaşsyzlyk bayramçylygynyň öňü sürasyna we dowamyna hem bir meňdeş meýiller göze ildi. Atlantik radiosynyň habarçylar bayramçylyk günlerine gawatlap Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherini we Lewap vilayatynyň Türkmenabaş şäherini imit önümleriniň eli ýeterliligi babatda emele gelen ýagdaýlar barada habar berdiler. 2 hepde töweregminden odal ýurdun paýtagtyny we Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherini ýeti ýumurtlygyçylygy emele gelipdi. Habarçylarymyz bir hepde töweregminden odal bayramçylygyň edil öňü sürasyna Türkmenbaşynyň Aşgabat, Yelken we Çarlak supermarketlerini 30 ýumurtkanyň 46 manatdan, ýagny bir ýumurtkanyň takminan 1,5 manatdan satyp çykarlanyny habar berýär. Şäheriň döwlet dukanlaryna ýumurtkalar çäkli möçberdi. Her ele 5 ýumurtkadan satylypdyr. Bu ýumurtkalaryň her biriniň döwlet bahasy 1 manatdan satylypdyr. Ýöne uly nowatlar boldy. Ýumurtkalaryň hem möhleti geçen ekeni Diýip habarçymyz bir ýerli ýaşaýjynyň sözlerini getirýär. Bayramçylykdan 3 güniň 24 sentýabrda Türkmenbaşynyň Kinar bazaryna azyk önümleriniň göçme sewdasy gurulypdyr. Bu sewdada ýerli ýaşaýjylary alyjy başyna 600 gram çemes agramy bolan bir towuk budy we 5 ýumurtka satylypdyr. Emma ir saat 9:30-da çelini ähli haritler satylyp guturýardy. Diýip ýerli ýaşaýjy aýdýar. Şol bir wagtda Türkmenistana dowam edýän temmäki göreşiniň fonuny odal 60 manatdan bahalanan çilimler 80 manata çykypdyr. Habarçymyz beýleki käbir azyk önümleriniň bazar bahalary barada maglumat berdi. Käsiriň 1 kilogramy 12 manat, tüwi hiline görä 25-35 manat, etin kilesi 60-80 manat ağırlygynda, balygyň 1 kilogramy 50 manat, ýokary hili bekre balygy 600 manat, doňdurulun hindi tovugynyň 1 kilogramy 80 manat, gawynyň kilesi 20 manat, garpyz 9 manat. Diýip habarçymyz aýtdy. Bu aralykda bir hepde töweregminden odal belenilip geçilen garaşsyzlyk bayramynyň öňü sürasyna Lewap vilayatynyň administrativ merkezi bolan Türkmenabaş şäheriniň bazarlaryna bayramçylyk münasibetli arzan bahadan towuk budy satylypdyr. Ýöne alyjylar bazarlara getirilen towuk budynyň agramly böleginiň buzdan ibaret bolanyny aýdýarlar. Bayram gawatlary ilata ýeňillikli bahadan hödürlenen towuk budynyň 1 kilogramy 19 manatdan satylypdyr. Alyjylar doňdurulan towuk budynyň agramynyň tas 5-den bir böleginiň budynyň agramy bolanyny aýdýarlar. Bayramçylyk münasibetli başga azyk önümi ilata arzan bahadan satylmady. Diýip Türkmenabatly ýaşaýjy aýdýar. Ýurdun dürli sebitlerine bayramçylyk gawatlary peýda bolan ýeňillikli azyk önümleriniň öpçünçiligi udaga çekmedi. Türkmenabatda ilata hödürlenen ýeňillikli towuk butlary habarçymyzyň anyklanan maglumatlaryna görä demir ýol arkaly Irana getirilipdir. Türkmenistanyň näçe meýil bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna hususan ykdysady ýagdaýy pes maşgalalar döwlet tarapyndan çäkli möçberlerde öpçün edilýän ýeňillikli azyk önümlerini mätäç çykarýarlar. Bazarlardaky ýokary bahalar ilatyň aýlyk girdijilerine gawat gelmeýär. Atlantik radiosynyň habarçylary ilatyň sarp edýän esasy azyk önümleriniň ençemesiniň ýurdun çägine öndürilýändigini, ýöne muňa garamazdan gymmat bahadan satylýanyny habar berýärler. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti ykdysady ýagdaýy pes maşgalalaryň agramly böleginiň döwlet tarapyndan öpçün edilýän ýeňillikli azyk önümlerini garaşly galýanyny agdamaýar. Şol bir wagtda Atlantik radiosy Türkmenistanyň sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginden ýurtda azyk öpçünçiliginiň ýagdaýy barada kommentariýa alyp bilmedi.